Aşgabatyň häkimetleri geçen ýylyň oktýabrynda ýaşaýyş meýdany üçin tölegleriň gymmatladylandygyny aýdyp, raýatlardan noýabr we dekabr aýlary üçin goşmaça tölegleri talap edýärler. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, şu ýepdäniň başyndan bäri şäheriň öý dolandyryş edaralarynyň resmiýetleri ýaşaýjylaryň öýlerine jaň edip, 1 fevraly çenli bu goşmaça tölegler tölenmese, onuň üstüne her gün 0,3% möçberde jerimäniň münjekdigini duýdurýarlar. Ýaşaýjylary şeýle jerimäniň şuň tapylanýan däliligini eýsem Türkmenistanyň administrativ kodeks diýilen kanunçylygyny şeýle radyň gözüňde tutulýarlygyny adamlara aýdypdyrlar. O goşmasy jerimede her gün galýa, meselem aýdaly 55 kvadrat metr meýdanly jaýyn şol goşmasy tölegi her aýyna 31 manatdan kesiplenip. Meselem noýabr aýy üçin 31 manat, dekabr aýy üçin 31 manat, jem 62 manat. Şu 62 manada minniyet, peýindir, şoň üstüne minniyet. Dip Aşgabatda ýaşaýan synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew gurrun berdi. Ýatlap geçdik 2017-nji ýylyň 9-10 oktýabrynda geçirilen ýaşullar maslahatynda ilata mut berilýän ýeňillikler ýatyrylyp, öňden tölegli bolan hyzmatlar hem telimese ýokurlanypdy. Şonda bir aýda 1,4 metr ýaşaýyş meýdany üçin tölegler 12 teňeden 60 teňe ýokurlandyrylyp, bu karar 1 noýabrdan güýje giripdi. Bellep geçdik şu günler raýatlardan goşmaça töleglerden ýaşaýyş meýdany üçin däl, eýsem saglyk ähtiýaçlandyryş pasportlary üçin hem talap edilýär. Bu goşmaça tölegler tölemedikleri 2018-nji ýyl üçin saglyk ähtiýaçlandyryş tölegleriniň kabul edilmejekdigi duýdurulýar. 7 manat 50 teňäni öňkü ýyllardakiden artykmyş tölemeli adamlar. Şo tölegleriňde noýabr, dekabr aýlarynda töleglerini tölemeden, onu täwel üçin bu notlar ýa-ni tölegler kabul edilmeýär. Şo wagtlardan ýüze gurýarlar. Dip Bugaýew bu ýagdaýy başdan geçiren ençimi adama salgylanyp gurrun berdi. Paýtagtda ýaşaýyş meýdany üçin goşmaça tölegler tölenmese, onuň üstüne jerimäniň münjekdigi barada ýaýran habardan soň şäherdäki bank şahamçalarynyň öňünde uzy nowatlaryň emele gelendigi hem aýdylýar. Şol şahamçalarda da hersinde bolup bilse ýekede pencere işleýär. Olum meselem aýdymmy, Türkmenistan bankynyň Mirbirdäki şahamçasy, şu şahamçalary Emir Suwyrdan 60'dan owrak adam nowata durdy. Sagat orlar töweregi. Dip Bugaýew bank şahamçalarynda goşmaça tölegleri kabul edýän beýleki penjereleriň ýapyk durandygyny aýtdy. Galy berse dol Türkmenistan bankynyň 10 ýyl awadançylyk köçesiniň urunaky şahamçasynda da, Senat bankyň Ozhan köçesiniň urunaky şahamçasynda da şeýle ýagdaýyň gaýtalanýandygyny sözüniň üstüne goşdy. Deňeşdirme üçin aýtsak, 2014-nji ýylda ýaşaýyş jaýynyň ulanylýan meýdany 55 kvadrat metre deň bolan ýaşaýjylar her ýylda 15 manat töleýärdiler. 2015-2017-nji ýyllar aralygynda bu töleg 145 manata deň bolup, 2018-nji ýylda 400 manat 40 teňe diýilip kesitlendi. 2014-nji ýylda işlemeýän bir raýat saglyk ähtiýaçlandyryş pasportu üçin her aýyna 1 manat. 2015-nji 2017-nji ýyllarda 15 manat tölen bolsa, bu töleg 2018-nji ýylda 22 manat 50 teňe barabar edildi. Adatlyň yerli çeşmeler bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylaryň onlarçasy durmuş ýaşaýyş şertleriniň barha gymmatlaýandygyny, ýöne alýan aýlyklarynyň bazar sebedine gabat gelmeýändigini aýdyp, tölegleriň gymmatlamagy bilen hassa çykymsyz ýagdaýlary başdan geçirýän we olary tölemekde kynçylyk çekýändiklerini aýdýarlar. Türkmenistanda ilata mut berilýän ýeňillikleriň ýatyrylmagy we ýaşaýyş jaý tölegleriniň gymmatlamagy ýurtda ykdysady krizisiň dowam edýändigi aýdylýan. Büdjet işgärleriniň köpçülikleýin işden boşadylýan. Aýlyklaryň köplenç wagtynda berilmeýän. Bankomatlarda nagt puluň ýetmezçilik edýän we dollaryň gara badardaky narhynyň 12 manada ýeten döwründe bolup geçýär. Türkmen mediasynda ýokardaky meseleler dogrusunda ilat köpçüligine maglumat berilmeýär. Munyň tersine ýurduň bede wady bilen ösýändigi, raýatlaryň bagtyarlyk zamanasynda ýaşaýandygy barada ýygyderli maglumat berilýär.